Beýik Geňişiň 80 ýyllygy türkmen halkynyň belent watançylygynyň we edermenliginiň, onuň parahaçylyk, söýjülük, dörezjilik ýöreglerine, ata-babalaryň paratatly wesiýetlerine ygrarlygynyň nyşany hökmünde milli sinenamada mühim orny eýelýär. Beýik Geňişiň bayramyna başlanyp ýurdumyzyň ähli könjegine geçirilen dawarlara ýokary ruhanytlyk mahsus bolýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne gadaplylaryň agyr synaglaryny başdan geçiren uly neslin wekilleriniň münasip durmuşyny üpjün etmek ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň hatarına goýulýar. Hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ähli taraplaryň aradalaryny netijesinde Beýik Geňişiň gazanylmagyny üpjün edenleri, tyýla dähme çekenleri we esker ojagyny saklap oturan enelere köp sanly ýeňilikler berilýär. Tarihi müňýyllyklaryň jömeşine kökerip gidýän türkmen halky çağılary terbiýelemekde de esasy ýöregelerin bir hökmünde ata-babalarymyzyň köp hasarlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaryň dowamly bolmagyna gol berýär. Eger wagtda ýaş nesille ýokary watançylyk, gahrmançylyk, edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi, jeňmetde bitewliň we jewitliň berkemek üçin asyrly işler anyp barlýar. Biz milli gahrmanlaryň öňüne taqdim edýäs. Olaryň deňsiz taýsy ýeňişlerine mukaddes sarpa goýýas. Ata-babalarymyzyň gahrmançylykly durmuşlary we geçen şöhratly ýollary biziň üçin watançylygyň, mehriban topragy çäksiz upalygyň hemde mukaddes watanymyza gulluk etmeň mektebidir. Türkmenistany adamlaryň parahatçylygy, dostlugy, ynsanperwerligi hemde halklaryň jewitligine bolan garaýşlaryny aňladýan ýeňiş bayramyna başlanan çäreler ýurdumyzyň ähli könjeginde ýokary ruhaniyetlige beslenýär. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyzyň binýadyny berkden tutan hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýoly başlygyna garaşsyz hemde beýtarap Türkmenistanyň alyp barýan şöhratly ata-babalarymyzyň ynsanperwer hemde dörezjilik däplerine esaslanýan ähli umumy parahatçylygyň we howpsuzlygyň berkidilmegine, durnukly ötüşiň öpüşün edilmegine, netijeli hyzmatdaşlygyň giňeldirmegine gönükdirilen döwlet syýasaty dünýäde ýokary halkara awraya eýe bolýar. Eger wagtda biziň ýurdumyz sebitde parahatçylygy dörezji merkez hökmünde iqrar edilýär. Munyň özi halkyň iň öňe däpleriniň dowamytlylygynyň hemde atalarymyzyň edermenliklerine münasip hormat goýmagyň aňlatmasydyr. Hemişelik bir taraplyk hukuk derejesiniň ýöreglerine üýtgewsiz ygrarly türkmen döwleti bir taraplygyň we parahatçylyk söýjüligiň daşary syýasatymyzyň esasy binýady bolup galýanyny iş ýüzüne görkezýär. Şäherlerde milli gahrmanlarymyzyň durmuş ýoly, olaryň ýaş etsin watançylyk ruhuny terbiýelemindäki işleri beýan edilýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan öňünden gorjulykly syýasy ugry netijesinde garaşsyz hem beýtarap Türkmenistan tutuş Merkezi Aziýa sebitinde parahatçylygyň we durnuklygyň miýzeme daýanjy bolup durýar. Parahatçylyk söýjülük, açyklyk we netijeli hyzmatdaşlyk ýöreglerine esaslanýan daşary syýasat ýörelgämiz hormatly prezidentimiziň öňe sürýän dörezjilikli başlangyçlary doly gollap tapýar. Şeýle dünýä jemgyýetçiligine giňden iqrar edilýär. Garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň tutuş ilaty, ýeňiş bayramny uly ruhaniyetlikde dawarlanýar. Watanymyzyň gülläp etmeginiň, häzirki we geljeki nesilleriň bagtyar ýaşamanyň, türkmen topragyna zähmetiň hatirasyna hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna amala asylýan ähli oňun özgertmeler gahrmanlarymyzyň edermenliklerini şöhratlanýar.